Agdy beklidiňi ýatdan çykaryp, iyi bişsen orazany bozýarmy? Jogap: bu arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste şeýle diýär: "Men nesiye ve huve saibun fa akala aw şeribe felyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu ve saqah." Kimde kim agdy beklidiňi ýatdan çykaryp, iyi bişse, goýal agdy beklemegini dowam etdirsin. Çünki onu Allah Taala iýdirenler we içirenler. Manisi, kimde kim Ramazan aýyny agdy beklidiňi ýatdan çykar, nahar ise ýa-da suw içse tapawut ýok, onda ol orada tutmaklygyny dowam etdirmeli. Näme üçin? Sebäbi Allah Taala nahardandyr we Allah Taala näme suw içirendir. Şonuň üçin ýatdan çykaryp bilmezden iýip içmeklik orazany bozýan däller.